Aý aýtjak gel. Aý bolýa-la aýdaýsana. Bir gyz gördüm-ow. Näme gördüm? Gyz. Nirde gördüň? Ýolda. Hä. O maňa şeýdip seretdi şeýdip. O-da seretdi. Hawa, menem seretdim şeýdip. Ne? Onuň o syrtardy. He. Menem syrtardym. Eşidiläýdiň-dä. Nämä begenýäň onnoň? Yzy? Onuň annammalary sorady-ow. Onsoň? Onuň meň iş ýerimiň bäri ýanjygyna diýip gitdik-dä bileje. Waý, bu görkezendir. Wah, meň janym ýanaýşyny. Onuň ýolda doňdurma satylýan eken. Hiý, doňdurma alyp beren bolaýdy. Wah, bagrym, wah, bokurdagyna tegek bolan diýse. Tegek bolana, eý! Bolsun şoň bokurdagyna tegek. Sögünme jigim. Sögünjek yzy. How, jigim-ow. Yzyny aýt, yzyny, yzyny. Aýtjak-ä yzyny. Gyýw, doňdurma alyp berdiň, hä? Hawa. Bolsa, şo doňdurma alyp bereňňä, mençe bardyr. Bolmasa basyp giden aýak yzynça-da Seň ýokdur. onyňça-da bar Şu günden şeýläk kiriňem şoňa ýuwdur, çöregiňem şoňa bişir. Bökejekleýin ýaly özüňi. Bökjekkä, bar doňdurma alyp bereniň. Gürlemesene, Hemme zadam şoňa. Amanmysyň inim gurgunjamysyň? Salowmaleýkim agam. Saglykmy inim? Oňa-da. Hä, amanmysyňyz tokgam gurgunjamysyňyz? Gurgun, gurgun. Hä, agam. Hä. Tokgaň däbi. Hä. Meň lokgammy? Wiý, şeýlemi? Neme inim, bi keýikmi? Niresi keýigaý? Geçi bi! Görüňomy şahyny? Geçimi, geçim. Neme, aý tüweleme, ýaman keýige meňzeş eken-aý. Bar-eý, öýe bar-oý jan. Jüňňe ýüzüňi ogratýan-a bar-ow. Neme, inim, oňatmy ýagdaýlaň? Hawa, erbet-däl. Neme, bagşy bolma inim. Hä? Senem şul obada ýaşaýaňmaý? Näme, meňzämokmy? Ýok, meňzeýäň. Senden bar, biriniň öýüni salgaljak bolýan-laý. Hä, soram, sora, sora. Soraýynmy? Neme, inim, ünüs ber-de diňle onda. Diňleýän. Seret, işikler-ä ilerik bakýandyr. Ilerik bakýar. Hawa, äpişgelerem gaýrak bakýar. Gaýrak bakýar. Ana, şolaň öýleri nirde-aý? Beh, nätdiň-eý? Hä? Işikler-ä ilerik. Hawa. Äpişgelerem gaýrak. Hawa. Şolaň öýüni bileňom. Ýa. Doly! Obaň hemmesi şeýle. Wiý. Näme bilen o işik beýle bakýan, beýle bakýan, gapy kän-ow. Ýok, inim, ana o işiklerine bar, ullakan tudam bardyr-laý. Ondanam süzme halta asylgy dur. Hä, süzme halta. Hawa, ana şolaň öýleri nirde? Süzme haltanyň reňki nähili? Reňki ak. Aý, meň diýýänim däl, meň diýýänim sary, sary. Ö, men bilemok agam, bilemok. Sarymy? Hä, bilemok. Ýok, onda bar, inim, o melleklerinde bar, alma bardyr, nar bardyr, pomidor bardyr. Agam, adamyň adyny soraýsana-ow, nätdiň-eý, pomidor, haýsy bir men pomidorly hojalygy saňa salgy bereýin-aý? Hemmesinde pomidor bar. Wiý, adamyň adymy? Hawa, adamyň Şu wagt bar-a, dilimiň ujunda-da inim. He, hawa. Hany, o neme, dessir gepçi diýendirler-laý. Hany, mekdepde süpürgiç bolup işleýändir-le. Dessir gepçi? Hawa, Aman bibi diýibem jigsi bar. He, daýaw. Hawa, daýaw. Küdür saçly. Aý, how, gyňaç daňynýar, men oň saçyny näbileýin-aý. Ýok, ýok, erkek adamyň adyny bileňokmy? Erkek adamyň adyny? Hany, o neme, inim, obaňyzda bar, brigadir bolup işleýändir-le. Brigadir bolup işleýär. Hawa, özem onunjy maşynlary bar. Maşynlary bar. Aýna diýibem aýaly bardyr. Ana, şolaň öýleri nirde? Hä, murtly. Eý, kim murtly? A, inim, äri, adamsy. Aý, adamsyny göremok-how. Hany, o inim, bir ussa bolup işleýändir-laý. Jan agam-ow, bir. Aýalynyň adam Arzygüldür-le, şonam bileňakmy? Bäh, bilemog-aý agam, men aýal adam nägileý? Aw inim, şul obada ýaşaýanyň bir çynmy how seň how? Ýaşaýan agamjan, gaýrat et, bir erkek adamyň adyny sora, how, bir aýal adamdanam oýun. Onda bar-a, inim, sen şun-a tanarsyň-da, hany o çopan bolup işleýändir-le? Hawa. Çopan, motorlaram bar. Hawa, bar. Aýalynyň adam Şemka how, Şemka. Şuny bir tanaýaňmy inim, how? Ýok, bul obada ýaşan agam o ýaly. Bul obada ýaşanakmy? Aýalyny nädip tanaýaň? Hä? Ana gybatdyrla gepçi heleýi bardyrla how şoň. Gepçi, lagyr-lagyr edip ýören. Aý ýalan sözlemeseneý. Oň ýaly aýala bärde ýaşanok. Şeýlemi? Tanaňagmy? Onda baý inim, men bar, ir günüm gije etmän gaýdaýyn. Bar gaýdagym, häli gaýdamadyň bada barardyň daraý. Neme inim jan, şu ara men garaňky gatlyşsa, gaty gowy şu daşdan gelýän saýgaram aklaý. Şeýlemi? Hawa, şu daşdan gelýäni tanamak. Şu daşdan gelen ýanyňa gelýänçä ýüregiň ýarylyp barýamy? Ýok. Ýanyňa gelensoň tanaý. Wah, inim jan, mende bar, on ýaly üýşüp ýatan sabyr-kanagat ýok. Şeýlemi? Men ýöräýin onda inim. Bor agam, sag bol, sag-aman bar. Ha, sag bol inim, sag bol. Neme? Häý, inim, ha bärik gel-le. Seret, ana, şo gelýän Maýa gözel gerek. Seret, seret, seret. Agam. Ana, 53 maşynly bar, oba bir süýji gawun satyp barandyr-la Maýa gözel. Wah, agam, gözüň ýok, ugry ýok diýýäň ol. Men tanamagam, men traktormyka diýip duran Maýa genjem nädip tanap ýörsüň-aý sen? Ýok inim, şo şo gerek ýok. Haw, etsin özi. Şo gerek. Ana, özüm gelýän eken-ä, how, özüm. Ana, özüm gelýän, sen indi menden ony soradyňmy? Hä. Ba, sen besdir diýdiň, beýleki diýdiň, murtly diýdiň, murtsyz diýdiň, şolary soradyň-a. Ýok, ana, şolardan bar, şu Maýagözeliň öýüni salgaljak bolýan-da. Hä, goňşym ana. Waý. Genje gelýäňmi? Eý, üsti-başym gowşamok. Potdis! Gaty gowy, mynasyp aýtdy. Waý, özüň Bile, bire, bire. Waý, potdis. Gurgunmysyňyz, amanmysyňyz? Hä, gowumy, oňatmy? Neme, Maýagözel, Şo satyk gaýdan süýji-süýji gawundan bar. Hawa. Şolardan almana gelendirin. Haw, Maýa gözel. Şeýlemi? Tagamy gidenok gerek? Men ma, häli barjakdym. Ine, şu darek ony diýdi, muny diýdi, saklap dur-da. Hawa. Waý, saklamaly däl-ä jigit. Ýok, nesip etsin gelneje, men-ä saklaman. Ýok, gawun kän-ä, hany öýde Gawun barmy? Eger gawun ber, neme, bor inim onda, sag bol inim. Sag bol, Sag bol. ýoluň ak bol, ýoluň sak bol. Boýdaş. Bak, bula ýene gelýär-eý. Näme? Ýene-de per-peýkere garaşyp dur. Doňduryp, doňduryp. Gürremesene, burnuň şor şänik ýaly. Dursana, bir maý ber-ä birazajyk. Men-ow agşamky düýşümi gürrüň berjek bolup durun. Düýşümde seni görüpdim, seni gyzmykam diýen, menem boý oglanmykam diýen, ikimiz duşdukmykak diýýän şony. Wü, şeýlemi? Goý, kakasy, göwnüňe dagy degen däldirin-dä onda. Ýok, eýwelle göwne degeli bu. Şeýlemi? Menem gaty göwnüňe degen däldirin. Ýok-la gyz, nememi? Nämemi? Maňa doňdurma alyp berdiň. Ýok, äbermedim. Näme etmedim? Äberemok. Äbermediňmi? A pul bermediň-ä sen ýol puldan başga pul berýäňmi maňa sen? Gyýw, ýalan sözleme men her gideňde ýol puldan daşgary kän pul Ýalan berýän. sözlemesene, ýalan sözleme, gürleme. Bolmanda-da alyp bermersiň. Alyp berjek. Bar, hok, kim alyp berseň şoňa alyp. Indi.